Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeş tarapyndan ösüşe ak ýol ady bilen maýa goýum taslamalarynyň nowatdaky maslahaty geçirildi. Maslahatda ýurdumyzyň ýokary gojaýlarynyň talip ýaşlary, moýlumlar öz taslamalary bilen çykyş etdiler. Bu edeki maslahatda obugyjylyk, ekologiýa, maliýe ulgamy, halkara sowda we IT tehnologiýalary ugrulary boýunça ýurdumyzyň ykdysady görkezlerini köp ugurly ösdürmek boýunça innowasiýon çeklikler bilen çykyş etdiler. Türkmenistanyň Inженер Техника we Ulag Kommunikasiýa institutynyň, Türkmenistanyň Telekommunikasiýa we Informatika institutynyň, Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklar institutynyň Yaş alimler geňeşiniň wekilleri startup üçin tekliplerini hödürlediler. Çykyşlara partiýanyň ýolbaşçylary we telekeçiler baha berdiler we hödürlenen taslamалary ötürmek barada öz belliklerini ýetirdiler. Şeýle duşuklar partiýa tarapyndan ýygyderli geçirilýär. Türkmenistana ýaşlary telekeçiligi çekmek barada uly işler alınıp barlýar. Şu ýylyň başynda Türkmenistana ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça çäreleriň meýnnamasy tasdiklandy.